Lewabın çärji bitrawynyň ýasydepe owasynyň ýasaýjylary yerli kärendeçilerin goloýdan etjen kanalyň öňüni böwütlemegi netijesinde suwuň agyp töwerekdäki ýasaýy saýlaryny basýandygyny, emläklerini harap edýändigini aýdarlar. Lewap Daýhan birleşiginiň düzümindäki owanyň ýasaýjylary bu mesele boýunça yerli häkimligi ençeme aýlap ýüz tutandyklaryny, emma netijesiz finansyklarynyň soň prokuratura köpçüliklerin arda ýazandyklaryny aýdarlar. Habarçymyz gürüňi edýän sebitdäki kanalyň Halaç we Garabekül etraplarynyň bardy suwlaryny toplap, Türkmenabadyň gün ortasyndan Zerger etrapçysyndan geçip, dänewi tarap akyp gidýändigini aýdar. Kanalyň ýasydepe obasynyň deňinden geçýän bölegine ýörüte turbalar goýuldy. Şaly we paty ekişme üsmi kärenneçler olaryň öňüni böwetläp suwy 3-4 metr galdyryp ony melleklerini akdyrýardylar. Bu her gece saat 21:00-dan daňdan saat 6:00-çe amal edilýär. Emma indi soňky 3 aýdan bäri suw agyp owa akyp başlady. Diýip yerli ýasaýjylaryň biri 20 awgustda habarçymyza gurrun berdi. Ol goloýdaky howly jaýlarynyň ensemesini zey suwunyň basandygyny, netijede jaýlaryň fundamentiniň owranyp başlandygyny, hojalyklardaky bakça we miweli ekinleriň harap bolandygyny, seýledi nejasat isleriniň aňkap durandygyny belledi. Biz bu ýagdaýlar boýunça kärenetçileriň özlerini de, häkimlige de ýüz tutduk. Olary diňe plan borçnamasy gyzyklandyrýar. Indi ýaşaýjylar bolup bu ýagdaýlar boýunça prokuratura ýüz tutduk. Arzamyzy kabul etdiler. Häzirlikçe habar hatyr tutany bolmady. Diýip yerli ýasaýjy gurrun berdi. Azatlyk bu dören ýagdaýlar boýunça sebitiň häkimliginden we prokuratura idarasyndan maglumat ýa kommentariýa alyp bilmedi. Muňa garamazdan Azatlyk ýasydepe owasyndaky ýagdaýlary izarlamagy dowam etdiler. Sol bir wagtda kärendeçiler ekrançylyk suwlarynyň ýetmezçiligi bilen ýyllar boýy ýüzbe-ýüz bolýandyklaryny aýdarlar. Azatlyk mundan sol sanda çärji etrafyndaky daýhanlaryň yerli owa hojalyk resmiýetlerinden kömegi ýokdugyny belläp, suw ýetmezçiligine öz wagtlyk çykalgy tapmaga çalyşýandyklary barada habar beripdi. Olar öz maddi serişdelerinin hasabyny tekniklary hakyna tutup, gowwaça we saly meýdanlaryna barýan ýaplary gazdyrýarlar. Käbir daýhanlar suw nasoslaryny gurnaýarlar. Rusiýadaky Raiffeisenbank 1 sentýabrdan başlap azyndan $1000 möçöründäki komissiýany ýagny tölegi girizýär. Bu barada garaşsyz neşir Türkmen News bankyň medbuat gullugyna salgylanyp 21 awgustda habar berdi. Bankyň täze düzgünne laýyklykda Türkmenistanda enatalaryň Rusiýanyň ýokary jaýlarynda bilim alýan çağalaryna daşary ýurt valyutasynda pul iýermek mümkinçiligi tas noly deň bolýar. Azatlyk radiosynyň Balkan welaýatyndaky habarçysy düzgüniň Rusiýada okaýan türkmen ýaşlarynyň ýagdaýyny hasta kynlaşdyrjakdygyny aýdýar. 2023-nji ýylyň 1 sentýabryndan başlap beýleki banklardan ABŞ dollarynda gelýän serişdeleriň müşterileriň bank hasaplaryna geçirilmegi boýunça komissiýanyň mukdary geçirilen serişdäniň 50 götürümne, iň azynyň 1000 ABŞ dollaryna deň bolar. Ýöne geçirilen mukdardan köp bolup bilmez diýilip, bankyň medbuat gullugynyň 21 awgustda çap eden maglumatynda aýdylýar. Habarda komissiýanyň iň ýokary mukdarynyň 10.000 ABŞ dollaryna barabar boljakdygy hem bellenilip, täze düzgünleriň fiziki şahslaryň, kiçi we mikro biznesleriň, şol sanda ýuridik taraplaryň we ýekebara telekeçileriň hasaplaryna gelýän ähli geçirimlere değişlidigi aýdylýar. Bank, bazı şertlerinin ütkümegi sebäpli ABŞ-nyň dollaryna gelýän geçirimleriň sanyny çäklendirmäge mejbur bolýar. Müşterilere beýleki tölek usullaryny ulanmagy maslahat berýäris. Dip bankyň medbuat gullugy belleýär. Bu düzgüne laýyklykda enatalar Rusiýada okaýan çağasynyň Raiffeisenbankdaky hasabyna pul iýermek islese, onda onuň mukdarynyň azyndan 2000 ABŞ dollaryna deň bolmalydygyny aňladýar. Ýöne Azatlygyň Balkan welaýatyndaky habarçysynyň 22 awgustda beren maglumatyna görä, Türkmen häkimetleri enatalaryň daşary ýurtlarda okaýan çağalaryna türkmen banklary arkaly pul iýermegiň çägini aýda 200 ABŞ dollary möçöründe saklap galýarlar. Şeýlelikde enatalaryň Rusiýadaky çağalaryna daşary ýurt valyutasynda pul iýermek mümkinçiligi tas noly deň bolýar. Sebäbi türkmen banklarynyň daşary ýurtlardaky studentlere pul iýermek üçin goýan çägi Raiffeisenbankyň iň pes komissiýa mukdaryna laýyk gelmeýär. Galybertede Raiffeisenbank Rusiýada türkmen banklaryndan maliýe serişdelerini ABŞ dollarynda kabul edýän bilinýän ýeketek bank bolmagynda galýar. Türkmenwasy şäherindäki Türkmenwasy banky we Halk Bank
Russiýanyň 50 götürüm komissiýa mukdaryny güýje girdendigini we munyň azyndan 1000 Amerikan dollarynyň deň bolmalydygyny aýdyp, häzirlikçe pul geçirimlerini kabul etmeýärler. Täze düzgün Russiýadaky studentleriň ýagdaýyny hasda kynlaşdyrar. Dip habarçymyz bellidi. Onun tasdiklamagyna görä soňky aýlarda Sewitdäki banklar enatalara Russiýa döwletine 5 aýda bir gezek pul iýermäge ruhsat berjekdiklerini, onuň mukdarynyň 1000 ABŞ dollaryna deň boljakdygyny aýdyp gelýärdiler. Bu bildiriş Raiffeisen bankyň iýun aýynda yglan eden düzgüni bilen utgaşýar. 9-njy iýunda bankyň metbuat gullugy 2023-nji ýylyň 20-nji iýunundan başlap beýleki banklardan ABŞ dollarynda gelýän serişdeleriň müşterileriň bank hesaplarına geçirilmegi boyunça komisiýanyň mukdarynyň geçirilen serişdäniň 50 götürümine, iň azyndan 500 ABŞ dollaryna deň bolmalydygyny aýdypdy. Bu düzgüne laýyklykda enatalar Russiýada okuyan çağasynyň Raiffeisen bankdaky hasabyna pul iýermek islese, onda onuň mukdarynyň azyndan 1000 ABŞ dollaryna deň bolmalydygyny aňladýardy. Türkmenistan daşary ýurtlarda okuyan raýatlaryna garabadaryň narhyndan azyndan 5 esse pes bolan Merkezi bankyň kursy boýunça kesitli möçürdäki manady dollara çalşyp bermek mümkinçiligini göz öňünde tutýar. Ýurtda 6 ýyl çemesi wagt bäri dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň, giň ýaýran işsizligiň, haritlaryň we hyzmatlaryň iýdi giderli gymmatlamagynyň arasynda hökümetiň pul geçirmek mümkinçiligi enatalaryň aglabasy üçin uly goltgy bolmagynda galýar. Ýöne häkimetler bu mümkinçiligi tapgyrlaýyn esasda çäklendirip gelýärler. Bu ýylyň asy ysy gelmegi owu hojulugyndaky ýyllar boýy dowam edip gelýän meselelere netijeli çözüldüň hudurlanmazlygy we köp kärendiçileriň tejribesizligi bu ýylky paxta hasylynyň juda pet bolmagyna getirer. Bu çaklamany 40 ýyllap owu hojulugynda ýer işleri bilen mesullanan hünärmen Azatlyň habarçysy bilen paýlaşdy. Adynyň ütkedilip Bähwidaga diýilip tutulmagyny soran dinjalysdaky hünärmen ýurtda başlanan paxta ýygymy döwründe ýetişen gowuçanyň azlygyna tebii ýagdaýlaryň hem sebäp bolýandygyny, emma köp babatda adam faktorynyň sol sanda howanyň gyzan döwründe görülmeli çäreleriň amal edilmezliginiň hem uly rol oýnaýandygyny aýtdy. Ol hususanda Balkan vilayatynyň Bereket, Mahtumuli, Gyzylarbat sewitleriniň telekçiler tarapyndan kärende alynan ýerlerinde paxta hasylynyň juda azlygyna üns çekdi. Kän tejribesi bolmadyk kärenneçileriň ýerlerini hatarary bejergi işleri diňe 35-40 götürüm amal edilipdir. Bu elbetde çykdajalar azaltmak üçin edilýär. Emma netijede bu suwsa oturan gowçalaryň güllerini dökmegine sebäp bolýar. Diýip Bähwidaga belledi. Ol soňky ýyllar howanyň asy gelmegi bilen ýurtda suw üçinçiligi bilen bagly meselelerini hem has yaramazlaşandygyna üns çekdi. Ol bu ýagdaýlarda çuň kultivator arkaly gowçanyň suw talap edýän ak damaryny gyrkmagynyň zerurdygyny anyktady. Munyň netijesinde gowçanyň suwsuzlygy, çydamlylygy artýar we beýleki şertler hem berza edilen halatyny umumy hasylyň 90 götürüm tögeregini halas edip bolýar. Ýöne Sewitiň aglaby ýerlerini bu amal edilmedi. Diýip Bähwidaga belledi. Ol Sewitdäki gowçalaryň gowdalarynyň eýem awgustyň 15-sine açylyp başlandygyny, munyň hem gowy alamat däldigini aýtdy. Suwsuz galan gowçalary çyýrlyk ýetmeýän paxtanyň gowdasy çigidi doly ýetişmeden açylýar. Bu soňundan paxta ýagynyň we süýüminiň ýetmezçiliginiň dörejökdigini işaret edýär. Diýip öňkü agronom belledi. Ol häkimetleriň gowçy hatarlarynyň arasyny 60 sm-dan 90 sm çeline artdyrmak talabynyň hem ýalňys bolandygyny aýtdy. Häkimetler muny kombaynlaryň hereketiniň amatlylygy nukdaýnalaryndan etdiler. Ýöne islenlik tehnika öňürji bilen öz şertlerine we isleglerine görä üýtgeşmeleri alalaşyp bolýar. Bizimkiler aňsadyna bakyp ýene daýhanyň diýanyna boljak bir talaby giýredýärler. Hatar aralarynyň has açylmagy netijesinde 1 hektar ýeriň 30 götürüm bölegi ulanylmagyny galýar. Iň esasy hem gowçalaryň kökleriniň ızgary saklamak ukypyrlygy peselýär. Diýip Bähwidaga nyktady. Ol kärendiçileriň tehnika, suw, tohum we döküm üçinçilikleriniň hem ýylyň-ýylyna yaramazlaşýandygyny, bularyň hem köplenç hasylyň pes bolmagyny getirýändigini sözüne goşdy.
Türkmenistanda döwlet tapsyrygyny giren owu hojuluk ekinleri sol tanda gowwaça yetişdirilende döwlet daýhanlaryň suw, dökün, tohum we teknika üpsünçülük meselelerini öz üstüne alýar. Öz gezeginde daýhanlar kärende yerlerinden bellinilen müswerde hasyl almaga we alynan hasylyny hökümetin kesitlen narhyndan döwlete satmaga borçlanýarlar. Ýöne kärendiçiler özleriniň üpsünçülük meselesiniň ýyllar boýy yaramazdygyny aýdarlar. Türkmen hökümeti we metbuat seristeleri bu barada açaçal mesele gozgamaýarlar. Türkmenistanda suýul ýurt boýunça 580 000 hektar meýdandan 1.250.000 tonna paxta hasylyny almak gözüňünde tutulýar.